Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bir musulman dogan sorapdyrlar, men bir döwleti işde gidip baranymyzda namazyň wagty bolýar, bäzi wagtlar hem ýetenimizde okybilýäk. Bäzi wagtda ynha ýetip okyjak bolsak maksada onda namazyň wagty geçýär. Biz, meselem, araba bilen, otobus bilen ynha gidýäk. Ondan biz düşüp okyjak diýsek, bizi başga bir maşynda mindirenok. Şu namazymyzy, parz namazymyzy maşynyň içinde, arabaň içinde okysak bolarmy? Eziz musulman dogan, ynha bir şu jüre bir ýagdaýlar gelse, Ine, sünnetiňi-de, sünnetiňki aslen bir muşkili ýok. Özi bir saklajagam bolsa ýene sünnetiňi okyp, amada edip, soň howlukjak dagy bolsala, awtobusyň içinde her ýere bakyp okysaň bolar. Soň fakat parzyňy ýerde okar ýaly. Eger ynha saklamaýan bolsa ýaňky awtobus ýa araba saklamaýan bolsa, sen Gat'an bilseň ki, hawa, şol namazyň wagtynda maksadyňa ýetjek däl. Ýagny sen namazyň wagty çykjak, ýetjek ýeriňe ýetinçäň. Onda namazyňy okybermeli. Hawa, onda namazyňy okyrsyň-da, indi yzyndan soň dubara gaýtalamak gerek bolmaz. Emma bir ihtimal berseň ki, şaýat-da wagt çykmanka ynha maksada ýetsin, onda namazyňy ahyr wagta goýmak ynha mustahap bolýar. Emma ýaňky ýanak maksada ýetibilmäjek bolsaň, namazyň wagty çykjak bolsa, Parzyňy, sünnetiňi her gaýsyda bolsa, halan tarapyna baksa şo, otobusyň giden tarapyna bakypda okyp bilersiň.